Soňky döwürler aýryşmak meselesi durmuşymyzda ören köp gabat gelýär. Bilýäňiz men toýam alyp barýan. Soňky toýlaryň bir ýerine bir gysgazyk, gaty täsirli bir hekaýe dinledim aýryşmak meselesinde. Gelin şonu siz bilen paýlaşaýyn. Gadyym zamanlarda bir garyp ýaşul bar ekenler. Şeýle bir garyp eken bolýan. Üý üstüne ýykylaýjak ekenler. Ondan bir gün bir öýünden çykýardy, öýüne ýüzlenip şeýle diýär. Sen niye gaty köne diýär-de öýüne. Könülüğüne öýünden görýär. Sen niye birden niye yıkılacak bolsaň diye üstümde yıkılma hökman öňünden duýdur diye öýüň içinde diye maşgalanma diýdi. Bu öýüm garyby bolýar, hökman öňünden duýdurur diye. Bir gün ýagşy ýagýar, öýüň üstünden patalogyny üstünden suw geçirýär bolýan. Ýanky ýaşuly palçygalýarda ýamaýar. Gün geçýär, 5 günden ýene de ýagşy ýagýar, ýene ýagşy ýagýar bol öýüň bu gedek garalaryndan suw geçýär diýdi. Ýaşuly ýene algap gidýär palçykly bedresini alýar da palçyk bilen ýapýar suwya. Ýene 5 günden näme ýadyň onuň howasy ýagşy güýçlüräk ýagarda bu öý ýumurlýar ýagşyň güýçüni. Onuň ýanky ýumurlýar bolan maşgalada diňe ýanky ýaşlyň öýü diýgalýar çagalary maşgalasy mesi aradan çykýar. Bu ýaşly gaharlanýarda öýünden çykýar. Öýüne diýe gaharlanyp sen niýe hanny aýtjak bana diýe ýumurulmakan diýdi. Bu öýüm ýaşla sen niýe hergedek aýtjak bolumdy diýe agzym palçyk bilen ýapdym diýdi. Bärde gurrun ýanky ýaşlyň garyplygy ýa-da öýüň yıkılma hakkında değil, bäde gurrun ýanky öýüň ýerine zenanalamyzyň gurrunda. Zenanalamyz ýollaşy bilen maşgalasy bilen wagtal guruluşyp, wagtal dertleşesi gelýär. Bizden başagy tamam bolýar, işi tamam bolýar. Zenalamyzy dogrusyny aýtsak, wagtlar zenalamyz ýa-da maşgalamyza wagt aýramyz. Şonuň üçin bu jemlenýär-de maşgalaň dagamagyna ýol açýar. Şonuň üçin gelin wagtla zenalamyzy dinläliň, dertlerini alalyň. Maslahatlaşalyň. Şeýleräk bir gurulma, agzy bire, taňry bir, agzy alany, baňry bir diýe. Şu üç görnüşlerden gaçyn. 50 owadan olaýsyn. Arkada seretmäň üçin gaçanmaly. Hawa şo derece. Birinji, ünse doýmaýan emle. Bu ýerlermi dama ünsiň merkezine olaslar öýle. Üns çekken aşyklar aşy köp beýärler. Üns çekken suratlaryny, videolaryny köp paýlaşýarlar. Özlerine berilýän ünse ora, özlerine baha berýärler. Karoçy ýasama durmuşda ýaşaýarlar. Bu ýyllardan söýüp mähbi bilmeýän. Bu ýyllar ýüregiň ýyladyp bilmäler. Bir normal oturup gurrun edýän bolany. Telefonlardan tümler bilen otlar. Azay kalan bunlar keyipler olan meselem. Ýa-da üns kesiläse wapçe beter bolýarlar. İkinji görnüş, drama söýýän ýylda. Dramasy durmuş geçen oklar üçin. Ama işni ýaşama kasabadan oklar. Sowa dal mäfrewer, üstler durmaň däl. Problemi de ötmeňiz, söýüşmeňiz diýerler. Öýk işlerine taşlanıp gitmek, aglamak duýusyny gowarýarlar. Söýüşmek üçin sebäp gözlerler. Öýlýän diýsen, öýlen zatlaryň görmäni edensiň diýip söýüşip bilýärler da bular. Şo derece. Üçinji, psikologik travmalar bolan ýyllar. Beýle ýyllar öz duýgularyny kontrol edýär bilen. Derrow aşa halak bir zatlar ýymak bilýärler. Sana gafarlar else size kiýilip bilýärler. Soň hamala ulyşyp türenýär. Aralmoçy bilýär. Bular taşlaýsaň da özlerini bir dalet çek bolarlar. Katapas taşdym. Ne? Şu çornuşyz. Bular owadan bolup bilýärler. Ýöne bulan owadanlyklaryny özüňiz gidip bular düzeltjek golaýma. Özüňizden daýlak goýarlar. Özleri düzelmesi gelse düzelip bilýärler diňe. Düzelýänler hem köp bolan. Düzelip täzeden has owadan durmuşa başlaýanlar okka. Ýöne onu diňe özleri ifade edip bilýärler. Özler istemese seni edebilecek zadım yok. Inni esas vurrum. Beýle ýyldan dörümüň sebäbi näme? Hiç sürgüz bu häsiýetlerle dünýä gelmeýär. Bu häsiýetleri soňa dünýäler. Onuň esas sebäbi kaktalary. Ýagny biz erkekler. Kiçikden kakasy üns vermese, mähir vermese, ünse mähire at jolýarlar. Kiçikden ejesin kakasyny günme söýüşip öýren ýagdaýda görseler, uruş söýüşi adatla durýar. Kiçikden kakasından gatrak gorpsa psikolog travma alýar. Karoçy, şonu ýalgyzdan dörümüň sebäbi erkekler. Özümiz gyýlan aňynda ýalas. Soňam normal gyýyz alman diýip nalaýas. Kakasından ejetinden ýeterlik üns, mähir terbiýe edip esasan görülen gyýzy ýanky häsiýetden birine görmäň. Garnaşdan, goňşudan, joradan, klassaşdan öwrülme ahmal. Ýöne olan ýüzde bir ýawatdyr. Karoçy, erkekler düzü gyýzarek bolsa, ilk özüni düzelmeli. Erkek bolun. Bolmasa, ýene giýje köçede üýüş, narmany gyýz alman diýip nala.
üstüne silim bilen köşeşek golyan yeni özünde dolar. Dünyanın içi havolun. Telegram kanalında addeler erkeklere reşit atlar paylaşan. Profile sirkat var. Kıyamet kolaylarına diye Meccid taş olur, Mekke yakın olur değil ya mı? Şey değil, yaşızır bir zerk olmasa ve dakiqin bilemez, ben dakiqin yazarda set verse. Ben zor neymişim biliyor musun? Yani geçen yılda ben gördüm de anne acayip dileken hem mesela hacıları kabul olsun inşallah. Dualar kabul olsun. Yani yan kızar bu mesele gir ya da kıyamet kolaylarına diye. Meccid taş olur, Mekke yakın olur deyip aydıl yani. Şolon penca derse de Meccide varan yapma. Bir an esbet, yani ahirin bari ki meccide girip çıkyalan, şu hacıdan şurayım gelip namaz okuyayım yani meccidin içinden şu oluyor falan. Ne onun foran var yalan, ne onun cevap. Taraf eğer öz ovasındaki meccidi öğrenek Mekke'ni öğretmek ya. Mekke yakın mı olur, meccid taş olur değil yani şu an. Hacca gitmediğimde ya da meccide de varım kendi. Kendi meccidi görürüm. Ben ovadan bir yerinden soruştum. Sonra aşağı meccid dedim ben. Bir tane sütunu vardı ortada dedim ben. Sütun ne? Neresin ne? Yani meccidin içinde sütun mağam yokluğunu bilen ha. Yani Mekke'ye gidip gelin. Mekke'nin içinde Kabe'nin içinde 4 sütun mağdığını biliyor. Öz meccidin içinde 2 sütun mağdığını bilen ha. Tak hadi Rahman oynayaz. Ana yatır seredin. Seredin. Rahman tur Rahman tur. Rahman sere. Ne al şunu al şunu. Ne. Haylan duruttuk kadar mekan gel şunu alma. Davay reske bol. Bol. Ne balkona çık balkona davay. Reske. Me munamal hadi haylandır mekan kılıç getir ya şu paketi salıp onun oya gir düşündün mü? Dur şu tarafta karışkın. Paket haylandır arası. Beyt ben hadi alefeniyim o. Seni bermen özgölür geregim bu dünya dediğine sensin geregim o gerek. Kiminni be? O aytmadın mı? Yok. Dinle onu. Sana tezeligim var, aytmasam bolmoyar. Sensizliğe uğraştım ben, sana tezelim var. Kaharlanma ho, ün sevgiliyim ben. Geçen rahatlar geçmiş, gün bitmiştir. Hiç. Vapşay da var ya şu sancırı, versene şunu kuruluş bana olsa günü la. Men alıp verdim ha şunu. Men beren dadım, dağım beriydin ha. Anne men veren tatlamam, beriydin ha. Ay bu arada bana mın veren datlarını verecek olanın şu ustaz sergâne teyze yasada. Özümüz istegine uğra teyzem yasatıp veren ben sevgiliyim la. Gay divan mara, ünümden çıkaymağın hiç açan. Geçen kiyalık, büjjalp verecek olsa mena girecek, geçene de Elli yağday koğulan onlar no taplar gülyalı sen sayla. Assalamu alaikum. Ağam kovmayan salavat gelse. Näme elini senem elini uzatıp bara galay bolmasa şun yanno. Ya ağam niye çiğdet? Men Ağam bilen, salamu nerede? alaikum. Kovmayan delin ağam sen. Näme kılıma tağam? Şu ara öydek şunu bezemeli. Siz ne ben zat diyemiştim şu ustaz sergerde. Sen öz isen kadalın yap. Vallahi ağam izin aytmak gerek geldi. Näme sen? Yapı kapadı. Gör balam gel. Ağam can sayla ağam. Liboy zadın sayla. Mesela uyga. Bu dinlese. Sen sayla ağam. Näme yön şunu vaktal atak edip. Bu yüzüme geç. Şu Ağam. ustaz serger var ha biz saylak geldik o tağım. Biz saylap şu tağık geldik. Vallahi ağam. Geçen zapar beylik kız oğlun vardı men buna var ha 350 gramlık kadar ben geçen zapar var ha. İşte ağam, Dün ne üstaydan mesela? alyan. Karoç var ha men zakat et gidecek isteyen ora. Näme kızıl sayla yana şu ora zakat edecek tayını da atlandan gelenme ora boş çıkma. Şu aşağıdan alsana. Şuma. Ha öyle tamam. Onu bir tane daha olsun. Gel Näme o yana şunu atak edip otu könesi oğlan okmasan ana könesi vaňırda şonu vereyim. Balam zakatımıza mı bererse ha? Beyi bu maşinede kılyan näme? Maşinimiz var mı senin benim maşinimde balam. Maşin alamızsın, maşinede takır çalışıp takın öyle.
Daş gelişte yüzün açta bana. Doğru aytýan. Garip durup etmesin. Doğru aytýan ağam. Tam sen garyba men sen o ağam. 1974-77'de mi? Onunla yankı sayılan, halan, gıdırların tayin oldu. Arkayın gelmese, arkayın önümüz tayin olsun. Gençe sana dertliğini açık olsun. Önemli sana ders yapıyor. Aman herve de tak ediyen lan şuna. İlim sıpın çavran. Aman şuna. Gence var diye. Könesi olan ok mu diye. Ne uçtaydı. Beni kısok yani. Nayda könesi var. Canlasın. Bolla ağam sen. Ey вообще-то yankı iskimay. Evet. Şunu alıp veren vaktim, yan kızıl zakat eden vaktim şu temalar yapılı, bolu açminni, eski kitapları. Gezip o da maşini alamızdan çıkarmalısın, bağlanmayı. Bolmasa koğuca maşiniyle yapmayın edip koyuvarın ödünü. 15 manattan aymelek sabın sattım molin paddelka deyip komentariya varın yazıp o sehra garacayva uğradıp 15 ka şükür etmen içiniz yanını değil mi pazar bollu değil mi? Tüten. İçinizin pazarını, pazarnikleri çürüvilmeyenni, alav, garaş vırar, tüten, şükür etmesiniz, şey diyen, polkocuğum dur. Bol deyin de paddelka, sertifikat çık, öz kolları, deyin de paddelka, baka seret, baka. O bu da hiç, bir savun alana, bir şampun muğut, tüten, istesem muğut bercek, nemesi de o, tütenini. Koyuyor ne olur bil degişen sehra garacayba gelle millet sehra jigim nirden çıktı o dil tutulla hanon meşk savunnan doğan tuwelüm özüň ama hajaken ay hana ay melek savunlar tapır tupur alyp gitdiler dur doğan bir ardan argynal lip satan näler men ön ardan görüp aldım bir kımant hayırım ma dur diýsem ýok doğan bulongu guyoq edip zanjak o alik dur onna näme diýen fatine porkojoğum goýaýnydy sagorunda sözüne durdy düşünüşdik goýdy sat arginal ondan birini satynçaň paddelkadan arginaldan 10'ini satarsaň dogan bular bazara giren halk kastı watyny haýyryny görenmiň hayran alım paddelka satýanlar serahap bolun tapır tupuryny alyp bilýän ekenler hakykatdanam millet 40 manattan arginal aýmelek sabunlanmaz gelenler bir sabun alana gapdal bilen bir şampun mugut diýdim o da heldir şoldur se clear dürüýdüm çozaýmaň ana şampunlar